Birleşen Ştatlarda 3 gün bäri Türkmenistanyň raýatlary Türkmen konstitusiýasyna girdilen üýtgetmeler we prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň siýasaty bilen ylalaşmaýandyklaryny mälim etmek boýunça geçirýän çykyşlary dowam edýär. Aktivistleriň pikiriçe, Türkmenistanyň baş kanunynyň üýtgedilmegi ýurtda häkimiýetiň bir elde jemlenmeginiň doly kanunlaşdyrylmagyna we mirat geçmegine ýol açyp ýygyna gaýtaryp bolmajak bir ýagdaýy döredýär. 1-nji sentýabrda Washingtonda aktivistler gün ortadan Türkmen ilçehanasynyň öňünde ýygnanyp soňra Kongresse tarap gitmegi planlaşdyrýarlar. Bu protest çykyşlary Birleşen Ştatlarda, Kanadada we Ýewropada ýaşaýan türkmen raýatlary şol sanda Narjan Muzapperowa, Muhammed Döje we Murat Gurbanow tarapyndan guralýar. Guramaçylaryň biri Türkmenistan'yň Demokratik Saýlawy ýagny DBT hereketiniň lideri Murat Gurbanowyň Adatlyk radiosyna gurrun bermegine görä Washingtondaky aksiýalary demonstrantlar Türkmenistanyň ilçehanasynyň öňünde öýlän saat 10-da başlarlar we öz pozisiýalaryny beýan edip Türkmenistanda konstitusiýon reforma boýunça referendum geçirilmegi talap ederler. Soňra saat 15-de Kongressiň binasynyň öňünde jemlenerler. Aktivistler Kongressiň wekilleri we Amerikan senatory bilen duşuşmagy planlaşdyrýarlar. 31-nji awgustda guramaçylar Murat Gurbanow, Narjan Muzapperowa we Muhammed Döje YouTube'da Türkmenistanyň Washingtondaky ilçehanasyna yüzlenme ýerleşdirilip 1-nji sentýabrda geçiriljek demonstrasiýada aktivistler bilen duşuşmagy çağırdylar. Türkmenistanda konstitusiýany üýtgetmek boýunça işler geçen ýylyň sentýabr aýynda başlandy. Şu ýylyň 19-njy awgustunda Türkmenistanyň prezidenti we konstitusiýa komissiýasynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeleri we goşmaçylary girizmek kararyna gol çekdi we oňa laýyklykda esasy kanun taslamasy 25-nji sentýabrda Halk Maslahatynyň mejlisinde tasdiklanar. Ýurdun häkimetleri tarapyndan göz öňünde tutulan konstitusiýa reformasynyň jekmejekleri köpçülüge mälim edilmedi. Resmi taýdan yglan edilen planlaryň arasynda ilkinji prezident Sapar Murat Niýazow döwründe döredilen we Berdimuhammedow tarapyndan ýatyrylan hem soňra dikeldilen kanun çykarjy organyň Halk Maslahatynyň gatnaşmagynda iki palataly parlamenti döretmek niýetlenýär. Özgertmeleriň dowamında Türkmenistanyň mejlisi kanun çykarjy organyň ygtyýarlyklaryny ýitirer. Türkmen aktivistleriniň protest çäresi 2-nji sentýabrda New Yorkda Birleşen Milletler Guramasynyň baş idarasynyň öňünde dowam etdirilýär. Bu çäre yerli wagt bilen öýlen saat 10-da başlanar. Birleşen Ştatlardaky türkmen aktivistleri Türkmenistanyň prezidentiniň siýasatyna we ýurdun konstitusiýasyna girdilen üýtgetmelere garşy çykyşlaryň häzirki tapgyry barada 29-njy awgustda YouTube kanaly arkaly habar berdiler. Ilkinji protest 30-njy awgustda Houstonda geçirildi. Türkmen aktivistleriniň prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň siýasatyna garşy çykyşlary 31-nji awgustda Pittsburghda dowam etdi. Daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenistanlylaryň köpçülikligini nägilelik bildirmegi şu ýylyň maý aýynda başlanypdy. Bir neçe ay bäri demonstrasiýalar Birleşen Ştatlarda, Türkiýede we Demirgazak Kiprde geçirildi. Türkmen häkimetleriniň ýurtda tupanyň ejir çeken ýylata kömek etmezligi, COVID-19 alamatlary bilen geçýän keselçiligiň hem ölümüň köpçülikligini göze çykmagyna garamazdan koronawirusyň bardygyny ikrar etmezligi şeýle hem budaga çeken ykdysady krizis ýurdun içinde we daşynda nägileligini döremegine sebäp boldy. 63 ýaşly prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2006-njy ýylyň dekabr aýynda Sapar Murat Niýazow ýoğulaly bäri Türkmenistany dolandyrýar. 2016-njy ýylyň ahirinde prezident Berdimuhammedow öz ogly Serdary syýasy ulgamynda öňe tarap süýşürip başlady. Serdar Berdimuhammedow mejlis agzasyndan başlap Daşary işler ministrliginde ýokary wezipe ýeledi, soňra Ahal vilayatyna baş tutanlyk etdi we soňunda senagat we guruluşy önümçüligi ministri wezipesini eýledi. 2019-njy ýylyň mart aýynda Gurbanguly Berdimuhammedow Serdar Berdimuhammedowyň öňde barjy wezipelere bellenmeginiň öňüne alýan döwlet häkimetinde hem dolandyrşynda garyndaşlaryň bilelikde işlemegini çäklendirýän kanuny ýatyrdy. Resmi neşirlerde Türkmenistanyň prezidentiniň ogly halkyň ogly diýilip adlandyryldy we onuň kakasy bilen bilelikde köpçüligiň öňünde çykyş etmegi nesilleriň dowamlılıgynyň nyşany diýilip mahabatlandyryldy.